Salam eli hormatly adamlar. Garaşdan baýy bitirip ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Ýurdumyzyň ahali Balkan, Daşow, Lewap hemem Mary welaýatlarynyň häkimliklerine bolan maslahatlarda hormatly prezidentimiziň 17 awgustda sanly weje aratlyş garkyry geçiren iş maslahatyny öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmeň ýollar kesitlenildi. Maslahatlary welaýat, şäher we etrap häkimlikleriniň jogapkär işgärleri, welaýatlardaky idara kärhanalaryň ýolbaşçylary, owa senat toplumynyň hünärmenleri we beýleki degişli adamlar gatnaşdylar. Onu ýurdumyzda ýewaňlandyrılan giň gerimli özgörtmeleri amala aşyrmak, mögsümleýin owa huzurlyk işlerini gurumçylykly geçirmek, Türkmenistanyň bir taraplaryň 20 ýyllyk münasibetli dezgalyň ulanmaga berilmegine taýýarlyk görmek bilen bagly meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Maslahatlarda çykyp geplen adamlar hormatly prezidentimiziň sanly weje aratlyş garkyly geçiren iş maslahatyny öňde goýan wezipelerini şonuň baş wezipeler hökmüne häsiýetlendirdiler. O senat toplumyny Türkmenistan bir taraplaryň mekany ýylynyň galla ekişine taýýarlyk görmegin her bir işe ýürütme mailnama laýyklykdy ýerine ýetirmegiň, tohumlyk bugdaý ýokary hil derejesine taýýarlamagyň, sürüm tekidleme işlerini göwnüjä geçirmegiň möhümdigi belenildi. Çykyş edenler agaltyn möhümi barada durup geçmek bilen gowçy meýdanlaryny degişli işler geçirilenine agrotehnika kadalan dolu berjä edilmeliliginiň ähmiýetini ňytadylar. Şunuň ýalam güýdki bugdaý ekişiniň ýokary hilli gysga möhletde geçirmeliligini we soňra olary toplumyň ide edilmeginiň geljek ýyllaky bol galla hasylynyň gyragydigi belenildi. Şunuň bilen baglyqda öňde durýan möhüm çärelere, zerur bolan owa hujuluk tehnikalaryny enjamlaryny şolsana paýta ýygyjy kombaynlary, ekijileri, awtolooglary, şeýlede kabul ediş harmanhanalaryny, hemem paýta arasalagy kärhanalary, gurumçylykly taýýarlamak baradaky meselelere aýratyn öz berildi. Degişli düzümlüň sazyşykly işini, daýhanyň ýokary önürjülükli zähmet çekmegi we diňjalmak üçin ähli şertleň döredilýäni üçin çykyş edenler hormatly prezidentimize hoşallyk bildirdiler. Mögsümleýin owa hujuluk işlerini berk gözegçilikde saklanmagy, hemem paýta ýygymy mögsümleň we güýlük bugdaý ekişiniň toplumyň esasy gurulmagyna aýratyn öns bermeň zerurdygyny ýytyldy. Bugdaý ekiljek ýerleň öz wagtyna sürülmegini, hemem tekillenilmegini, tehnikalaryň we ýürütüleşdirilen enjamlaryň ekişe dolu taýýarlygyny, şeýlede daýhanlary ýokary hili tohumlary bilen öpçün etmeli. Hormatly prezidentimiz gulaýlaşýan paýta ýygymy mögsümniň gurumçylyk meselelerini çözmäge degişli derejede çemeleşmek, ýetişdirilen hasyly ýetgisidigine balmak we aýagly saklamak üçin öz wagtynda çäreler görmegiň möhümdigini belleýär. Bu mögsümi ýokary gurumçylyk derejesine geçirmäge aýratyn ykjam taýýarlyk görünmeliler. Bugdaýyň bereketli hasyly güneşli diýerimizde azyk howpsuzlygynyň öpçün edilmeginiň möhüm şertidir. Gowçulary ýokary derejede ide etmegiň, ekinleri ziýankeşlerden ygtybarly gorumagyň, gök we bagça ekinleriniň bol hasyny kemale getirmegiň, paýta ýygmaga ykjam taýýarlyk görmeň wezipeler barada maslahatlarda jekmejek görün edildi. Bu işler toplumyň hemem ýürütme mailnamalary boýunça ýerine ýetirilmeliler. Paýta kabul edýän kärhanalary we olaň bölümlerini mögsüme taýýarlamak boýunça işler göwnüjä gurulmalylar. Häzirki günüň her bir pursatyny ýerine ýetirilýän işler ýylyň ýokary netijeleri bilen jemlenmeginiň kepilidir diýip maslahatlarda çykyp geplenler bellediler. Şeýlede maslahatlarda mallarçylyk puwdugyny ösürmeň wezipelerine de öz çekildi. Melelezerimiz ýurdumyzda azyk bolşulygy öpçün etmek meselesiniň ösünlikli çözülmeginiň möhümdigini hemişe ňytaýar. Bu maksat bilen mallarçylyk ölümleriň önürüşini artdyrmak, bu puwdugyň o tiýim binýadyny puwtulandyrmak zerurdyr. Yerleri netijeli peýdalanmak, owa hujuluk ölümleriň öndürilýän mukdaryny artdyrmak arkaly owa senat toplumynyň kuwatyny amala aşyrmagyň möhümdigi barada aýdyldy. Şunuň bilen baglykda güýlük yer almanyň, dürli gög önümliň, gant şoňunlarynyň ösürilip ýetişdirilmegine, olary agrotehnikanyň kadrlaryna laýyklykda ide edilmegine, ýygnalan hasylyň degişli derejede saklanmagyna aýratyn öns berilmeliler. Melelezerimiz tutuşy ýylyň dowamyny ýylatyň tergök ölümler, yaralma we beýleki azyk ölümleri bilen bolulyn öpçün edilmeliliginiň möhümdigini aýdýar. Munuň üçin sowudyjy ammarlary gurmak boýunça alyp berilýän işlere jogapkärçilikli çemeleşmek barada düýpli gurun edildi. Hormatly prezidentimiz owa senat toplumyny işleň ýagdaýy bilen bir hatarda ýaşaş durmuş meselelerini toplumyň esasy çemeleşmegiň zerurdygyny ňytaýar. Şunlukda gyş mögsümine ykjam taýýarlyk görmek, gurulýan dezgalary öz wagtyny ulanmaga bermek bilen bagly meseleleri, şeýlede ýanyň howpsuzlygyň kadrlarynyň puwta berjä edilmeliligini hemişe gözegçilikde saklamak zerurdyr. Maslahatlarda ýanyň
howpsuzlygynyň düzgünligine pogtoy berja etmek boýunça durmuşa geçirmeli işlere de üns çekildi. Bilim ojaqlaryny, sağlyk goruş edaralaryny, ýaşaş jaý toplumlaryny gyş mewsümine ýokary derejede taýýarlamak hakynda maslahatlarda netijeli gurrun edildi. Çykyp geplen adamlar hojalygy dolandyrmaň, täze we öňde barja ilmi esaslanýan usullaryny ornaşdyrmaň meselelerine de üns çekdiler. Maslahatlarda hormatly prezidentimiň ýürüýte kararlaryny hemem owu özgörtmelerini laýyklykda bina edilýän dethallarda işleň alınıp barışyna dolu seljerme berildi. Olary bellinen möhletlerini ulanmaga berilmeliler. Hemem hil derejesi boýunça aýratyn tapawutlanmalylar. Şunu hiç bir iş önsen düşürmeli değerler diýip çykyşlarda aýdyldy. Owa milli maksatnamasyň ýerine ýetirişi ykdysadyýetyň ähli ulgamlaryna meýilnamalaryň berja edilişi dogrusyna aýtmak bilen maslahatlarda çykyp geplen adamlar melili zirmadyň bu babatda ähli şertleri döredip berýändigine üns çekdiler. Bu bolsa wezipleri üstünlikli ýerine ýetirmäge dolu mümkinçilik berer. Melili zirmat ýylatyň durmuş ýaşaş şertlerini ýygdarly ýokarlandyrmagy, bina edilýän desgalarda işleň başyna gözegçilik güýçlendirmek talap edýär. Bular barada da maslahatlarda giňişlerini gurrun edildi. Mektepleň çağlar waglarynyň ýaşaş jaýlarynyň ýyladaş ulgamlaryny degişli ulanş ýagdaýyna getirmek zerur bolan halatyny olur awatlamak zerur bolup durýar. Hormatly prezidentimiz dünýäde emele gelen ýagdaýlary nazara alyp, ýylatyň saglygyny goramak meselesini hemişe öns merkezine saklamak zerurdygyny belliýär. Jemgyýetde sadan durmuş ýörülgülerini giňden wagt etmek, beden terbiýe we sport bilen meşgulanmagyň ähmiýetini düşündirmek baradaky gurrunlary da uly üns berildi. Täze okuw ýylyna ykjym taýýarlyk görmek, sağlyk goruş ulgamyny işler taýyk guramak, adamlaryň arasynda düşündiriş wagty işleriniň edigderli geçirilmegini ýola goýmak boýunça da wezipeler kesitlenildi. Maslahatlarda garaşdyrylmadyň 29 ýyllyk baky betarapligymyzyň 25 ýyllyk şanly senelerine ykjym taýýarlyk görmek boýunça öňde durýan wezipeleri de üns çekildi. Şanly seneler münasibetli gurulýan däwreler adamlary dolu gurşap almalylar. Hemem olarda garaşsyz baky betarap döwletimize bolan söýgüni artdyrmalylar diýilip çykyşlarda belenildi. Maslahatlarda ýaşaş durmuş maksatly binalar gurmak boýunça alınıp berilýän işler barada aýtmak bilen olara gatnaşyjylar güneşli diýarymyzda döwlet adam üçindir diýen hemişilik ýörülgäniň barha rowajlanýanyny buýsunç bilen beýlediler. Hemem gahrman arkadagymyza bolan hoşallyklaryny beýan etdiler. Ulayat häkimliklerine geçirilen maslahatlarda Türkmenistanyň prezidentiniň ýordamyny 2020-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösdürmek maksatnamasyny ýerine ýetirmek boýunça alınıp berilýän işlere bilim, sağlyk goruş, medeniýet we sport ulgamlaryny işlen gurulşyny, hormatly prezidentimiziň odaly beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirilişine de seljerme berildi. Hemem wezipeler kesitlenildi. Maslahatlara gatnaşyjylar hormatly prezidentimiziň adyna hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Hormatly prezidentimiziň taýsa tagallalary bilen ýurdumyzyň ykdysadyetini ulug össäşir kuwatlygyny ýokurlandyrmakda hemem berkitmekde uly işler amala aşyrylýar. Geografik taýdan amatly ýerde ýerleşýän hemişelik betarap Türkmenistan watanymyz sevt we iklim ähmiýetli möhüm ulug össäşir we logistika merkez hökmüne eýeleýän ornuny ynamly berkidýär. Döwlet başçylygymyzyň başlanjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 72-nji sessiýasynyň 74-nji mejlisinde durnukly ösüş maksatlaryny amala aşyrmak bilen baglykda uluglygyň ähli görnüşleriniň ara baglanşygyny berkitmek adly kararnamanyň kabul edilmegi Türkmenistanyň sevtara ulug össäşir geçiliklerini döretmek baradaky tagallarlarynyň netijesidir. Biziň ýurdumyz bu gurda ägert uly mümkinçilikleri eýe bolmak bilen bir näçe ýeri halkara we sevtara taslamalarnyň durmuşa geçirilmegine öňe sürýär. Bu bolsa Türkmenistanyň amatly geosiýasy, geoiqtisady giňişligiň binýadyny döretmekligi, Merkezi Aziýany, Hazar, Gara deňiz we Baltika tebitlerini, orta we ýakyn günorta günnogor Aziýanyň ýurtlaryny baglanşdyrmaklyga güýçli terg berýär. Häzirki döwürde Türkmenistan özara ykdysady gatnaşyk saklayan döwletleriň arasynda söwda gatnaşyklaryň ulug gatnawlarynyň durnukly bolmagyny üçin etmek, özara harit iýermek hemde ýükler üsaşyr daşamak ulgamynyň ygtybarly bolmagyny saklap galmak üçin zerur bolan işler ýokary derejede geçirýär. Türkmenistan häzir emele gelen ýagdaýlarda işler tapgyrlaýyn we ulgamlaýyn esasy alyp barap, ilkinji nowatda serhet gözegçilik geçiriş ýerlerinden ulaglan we haritlan geçirilmegi düzgünleşdirildi. Serhet ýaka gözegçilik geçiriş ýerlerine arasasyl kadalarynyň talaplaryny berja etmek boýunça degişli gulluklyň işi güýçlendirilen tertipde giýje ünlüýlerin utgaşykly ýola goýuldy.
Serhetiyaka hafta yollary, demir yollary, gödökçülük geçiriş yerlerine kimde Türkmenmaşy halkara deňiz portuna döwrewap ziýansızlanýar detgalar guruldy. Şoň bilen bagly ýurdumyza gelýän we üstasır geçen ulug seristeleriniň ähli görnüşlerine ziýansızlanýar çäreleriniň dol derejede geçirilmegi üpçün edilýär. Goňşy döwletleriň serhet geçelgelerine utgoşkly tagalalar birikdirildi. Döwlet serhetiniň ähli gödökçülük geçiriş nokatlaryny arasaçylyk we fitoarasaçylyk, veterinariýa, gödökçülük ulgamynyň işiniň takyk ýerine ýetirilmegi gurnaldy we olar zerur bolan lukmançylyk enzamlar hemde derman seristeleri bilen üpçün edildi. Serhet geçelgelerine gümrük amallaryna gatnaşan gulluklyň hünärmenleriniň bilim we hünär derejelerini ýokarlandyrmak babatda goşmaça okuw çäreler guraldy. Uluglyň we harytlyň serhetden geçirilenine häzirki döwürde talap edilýän arasaçylyk düzgünleriniň berk berza edilmegini üpçün etmek bilen Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugy daşary ykdysady işi döwlet tarapyndan düzgünleşdirmekde möhüm wezipeleri durmuşa geçirýär. Geografik taýdan ören amatly ýerde ýerleşip, fewt we iklim ähmiýetli möhüm ulug üssaşyr we logistika merkez hökmünde eýelýän orny anamly berkitýän hemiýeçilik bitarap Türkmenistan bu orda bar bolan äwrt ulug kuwatyny umum behwitler üçin amala asyrýar. Ýurdumyzyň ähli künjeklerine bolşy ýaly Daşow vilayatynda da hususy telekeçiligi ösürmükligi ýokary derejede üns berilýär. Türkmenistan beýtaraplyň mekany ýylynyň üstünlikleri beslenmegini, öňürleýän dürli görnüşli önümliň mukdarynyň artdyrmagyny, aýratynam azyk bolşulugynyň döredilmegini, vilayatda hereket edýän hususy kärhanalaryň goşýan goşuntlary sallamladyr. Munyň özi häzirki döwür üçin öňde goýulýan wezipeliň üstünlikli berja edilmegine ýardam berýär. Daşow vilayatynyň telekeçileri işlerini şuňyň talabyna laýyk guramak bilen täze sekbetlere tarap ynamly barýarlar. Olar hormat prezidentimiziň görkezmelerinden we tapşyryklaryndan uğralyp, ilaty ýokary hili adyk önümleri bilen ygtybaly üpçün etmeklige özleriniň münasip goşuntlaryny goşýarlar. Netijede bolsa ak bazarlarymyz talabalaýyk öňürleýän durly görnüşli adyk önümler bilen üpçün edilýär. Munyň özi ilatymyzyň toý satşyklarynyň bezegidir. Ýokary hili terkimde arasy adyk önümlerini öňürmekde Daşowçygarnaky Şabat kärhanasynyň bölümlerine netijeli gözlegli işler anyp barlýar. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2020-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmek maksatnamasyny ýerine ýetirmekde adyk önümleriniň öňürilişini artdyrmagam ileri tutulýan ugurlaryň biridir. Kärhananyň hünärmenleri ilaty özümizde öňürleýän süýt, gaýmak, gatyk we meske ýagy adyk önümler bilen üpçün etmekligi uly goşuntlaryny goşýarlar. Önümleriň ýokary hil derejesine öňürilmek üçin kärhanada ornaşdyrylan daşary ýurt enzamlary doly mümkinçilik berýär. Husus kärhanada durly önümleriň bir näçe görnüşi öňürilýär. Geljekde bolsa, olaň mukdarynyň has artdyrylmagy göz öňüne tutulýar. Öňürilýän ýokary hili önümler kärhanada işleýän her bir işçiniň işine usfatlygynyň tutnamadyr. Olar özlerine bildirilýän anamyň aňyr ýany bilen höttesinden gelip, kärhanada öňürilýän ähli önümleriň hem ýokary islige münasip bolmagyny özleri üçin baş maksat tapaýarlar. Ýurdumyzda sosy telekeçiligi ösürmekligi hormat prezidentimiziň aýratyn üns bermegi, işlemek üçin ähli mümkinçilikleriň we şertleriniň döredilmegi, vilayatyň telekeçileriniň gowunç buýsançlaryny artdyrýar. Olar şeýle biýmeşür aladasy kömek gollaw üçin hormat prezidentimize alkyş aýdyp, iş tepkinlerini barha güýçlendirýärler. Hormatly prezidentimiziň owa huzurlyk ulgamyny ezgiderli ösürmek, owa adamlarynyň ýaşaş durmuş derejesini hasam ýokurlandyrmak barady diýen taýsy tagallalary ýurdumyzyň zähmetsoýar babadaýhanlaryny täze zähmet üstünliklerini ruhlandyrýar. Gallaçy babadaýhanlarymyzyň ýylyň-ýylyna gazanýan üstünlikleri gallanyň boluq hasylynyň alınmagyna, şonuň bilen birlikde raýatlarymyzyň çörek we çörek önümlerine bolan ýokary islegini doly kanagatlandyrmagy mümkinçilik berýär. Şeýledigini garaşsyz hemiýeçilik beýtarap diýarymyzyň ähli ýerine bolşy ýaly ýurdumyzyň Lewap vilayatynda da döwrewap enzamlar bilen enzamlaşdyrylan çörek we çörek önümleriniň durly görnüşlerini öňürýän çörek kärhanalaryna alınıp barýan işler bütün aýdynlygy bilen suwd edýär. Ýurdumyzyň çar künjüne bolşy ýaly Lewap vilayatynda da raýatlarymyzy ýokary hili adyk önümleri şolsana çörek we çörek önümleri bilen üpçün etmekde tutumly işler durmuşa geçirilýär. Bu wagtda vilayatda hereket edýän döwlet eýçiligindäki kärhanalar bilen birlikde susy eýçilikdäki kärhanalarda möhüm orun degişirler. Çörek we çörek önümlerini öňürýän şeýle kärhanalaryň biri Türkmenawa şäherindäki Müňdäne susy kärhanasydyr.
Döwrewap enzamlarly enzamlaşdyrylan bu kärhananyň agdyr işgärler tarapyndan saglyk nyşany bilen öňürleýän önümler ýurdumyň ähli künjegine ulissegden peýdalanýar. Bir ýerde ýaşlaryň uly topunyň zähmet çekmegi, olaň işlemekligi, hünär usatlyklarynyň ýokurlandyrylmagy üçin ähli şertleriň döredilmegi, kärhananyň dünýäniň iň kämil tehnologiýalary bilen öpçün edilmegi, işleri guramaçlykly ýoglugy ýmaklygy we ýokary hili önümler öňürmeklige mümkinçilik berýär. Kärhanada çörek we çörek önümleriniň durly görnüşleri, şol sany buğday unundan taýýarlanýan milli çörekleriň durly görnüşleri, süýtli we gowradylan çörekler, ýürüte gaplarda ýokary hili paýtagt buğday çöregi öňürilip aljylara ködürilýär. Çörek we çörek önümlerini öňürýän müňdäne hususy kärhanasynda ýürüte taýýarlanýan insan saglygy üçin peýdaly çörekleriň durly görnüşleriniň ýokary hili esasy ady bilen gowradylan çörekleriň iki görnüşiniň durly görnüşli tagamly kökeleriň we çörek önümleriniň öňürilmegi, bu ýerde täze önümleriň ilhalar görnüşleriniň üstüne ýygydaly işlenýänini tutmamakdyr. Her günde ortaça 3 tonna çörek we çörek önümlerini taýýarlaýan bu hususy kärhanada tutanýaly zähmet gaýnap joşýar. Zähmetleriniň halkymyň desselhanlaryny, toý saçaklaryny bezeýänliklerine buýsanýan kärhananyň agdyr işgärleri, adyk bolçulugyny üpçün etmekli üçin ihlasly zähmet çekýärler. Bu ýerde öňürleýän önümler kärhananyň müňdäne hususy dukanyna, şeýle-de welaýatda hereket edýän sewda nokatlaryna we dukanlarda aljylara ýetirilýär. Ahirman akademiyanyň döredip beren şertlerinden giňden peýdalanýan halkymyzy çörek we çörek önümleri bilen üpçün etmekde tutan ýerde zähmet çekýän Türkmenawa şäherindäki müňdäne hususy kärhanasynyň agdyr işgärleri, hususiýetçiligi giň ýol açan halkymyza beýkara döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne baş eden arkada prezidentimize alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Ýurdumyzda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni döwlet başlygymyzyň güneşli diýarymyzda kiçi we orta telekeçiligi gollamak we ösdürmek barada kabul edýän çözgütler netijesinde Ahali vilayatynyň çar künjüni gurulyp ulanmagy berilýän önümçilik kärhanalaram döwletimiziň ykdysady kuwwatyny putulandyrmagy, halkymyzyň durmuş hal ýagdaýyny hasam ýokurlandyrmagy, şeýle-de täze iş orunlarynyň döremegine uly ýardam edýär. Ahali vilayatynyň Behärden etragynyň Garagyn owasynyň çägine ýerleşýän beton önümlerini öňürýän ukyply kärdeşler hususy kärhanasy degişli ugurda öňdewarjylygyny berdir. Ahal vilayatynyň Behärden etragynyň Garagan owasynyň çägine beton önümlerini öňürýän ukyply kärdeşler hususy kärhanasy hormatly prezidentimiziň kararyna laýyklykda bina edildi. Bu kärhananyň umumy tutýan meýdany 25 hektara barabardyr. Ýylda 70.000 tonna gowru guruluşy garyndy serişdilerini we 180.000 kub metr gaz beton öndürmek maksady bilen gurulan bu kärhanada iň kämil tehnologik enjamlar oturdulan. Kärhana çäge ýuwlayan gowru guruluş garyndylaryny, gaz beton bloklaryny öndürýän, dik degirmen we hek öndürýän bölümlerden ibaratdyr. Kärhananyň bölümlerini Germaniýanyň, Türkiýanyň kompaniýalarynyň enjamlary gurunalandyr. Gowru guruluş garyndylaryny we gaz beton bloklaryny öndürýän bölümlerde çiğmal hükmüne sement, kvarts, şägesi, üwelen, gips daşy, hek we alümin pastasy ulanýar. Çiğmallaryň aglawa bölegi öz döwletimizde öndürilýär. Käbir goşundylar bolsa Germaniýa we Türkiýe döwletinden getirilýär. Ukyply kärdeşler hususy kärhanasynyň dik degirmen bölümine ölümçilikde ulanýan hek daşy we gips belli bir ölçekde üwelýär. Kärhanada çiğmallar döwýän bölümiň hem bardan aýtmak gerek. Bu ýerde durly ölçeklerdäki gaz beton bloklary öndürilip, olar ýurdumyzda giň ýerinde ýaýwanlandyrylan guruluş meýdançylaryna ýetirilýär ýetirilýär. Kärhanada öndürilen guruluş önümlerinin Kazakistan, Özbekistan ýaly ýurtlary eksport edilýänligi gowandyrjydyr. Bulardan başga da gaz beton bloklary, keramik bölekler üçin ýelim, daşky içki gowru guruluş garyndy, içki iňçe gowru guruluş garyndy, şeýle-de sepleri doldurýan garyndy ýaly guruluşy üçin zerur önümleriň birnäçesi halkymyza amatly bahalardan ýetirilýär. Bu ýerde 150 iş orny döredilendir. İşgärler şeýle kärhanany gurduryp beren üçin milli liderimize alkyş sözlerini beýan edýärler. Balkan vilayatynyň döwlet eýetçiligine degişli däl ulgamyny öňürilýän önümler, taýýarlanýan dürli maksatly haritler diňe bir içerki däl eýsem dünýä bazarlaryny ynamly gadam urýar. Türkmenistan beýtaraplyň mekany ýylynyň geçen hasawat döwrüni tutuş vilayat boýunça öňürilen 6 milliard 252 million manatlykdan köp senagat önümleriniň deň ýaryna gulaý hususy eýetçilige degişli degem muň aýdyn kepilidir. Vilayatda mallaň baş sany babatda olardan alynýan önümler boýunça
Guşçuluk önümçülüğüne qadınılyan belen sepketler esasan hususiyetçilige değişli bolmagyna galya. Bogurda Gunwatar Seýetin bereket etrafyndaky Nurly meydan daýhan hojulugyny bitirilýän işlerim özüniň durwaplygy bilen tapawutlanýar. Nurly meydan daýhan hojolugunda mallaryň durly görnüşleriniň we guşlaryň sanyny we olardan alınýan önümleri köpeltmäge aýratyn üns berilýär. Bu hojolukda ähli wagtlarda önüm öndürmekde, öd-ödüňi ödemek, düşegüntli işlemek başçygary ugrulýar. Şonuň üçin bu ýerde her ýylly 72 000 tonna kombinirlenen iýimler taýýarlamaklygy niýetlenen ýörüýt zawod gurulyp işe girdildi. Bugün Nurly meydan daýhan hojolugy, guşçulugy degişli talaplara laýyk ösdürmekde Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeşler Birleşmesiniň agdalary bolup durýan hususiýetçileriň arasynda öň hatarlarda durýan hojoluklaryň biri höküminde ikrar edildi. Hojoluň guşçuluk toplumunda döwrwap tiltimatlary ulanmak arkaly kämil önümçülük düdümi emele geldi. Daýhan birleşiginiň guşçuluk toplumunda her ýylda 8 000 tonna guş etini öndürýän bölüm, 12 milyon cüýze çykarmaga ukyply inkubator hojolugy, 16 milyon tany ýumurtga öndürmäge niýetlenen guşçuluk toplum bar. Bu ýerde häzir her aýda towuklardan alınýan ýumurtkalaryň ortaça tany 1,4 milyona golaýlaýar. Yer elinde aýtsak Nurly meydan daýhan hojolugy inkubatorly guşçuluk toplumyny işe girdip tutuş ýurt boýunça inkubasiýa boýunça tatlaman üstünlükli amal aşyran hojolukdyr. Nurly meydan daýhan hojolugynyň raýatlarymyzyň biride golaýyny hemişelik iş orlary bilen üpsün edendigine aýratyn nyktamak gerek. Olaryň ählisem öz işlerini talaba laýyk alyp barmak başarýan, zähmet düzgün nizamlaryny puta berzaý edýän hünärmenlerdir. Esas zat bu ýerde azaýyp işleri çekilýän joşguly we öndürjülük zähmet synlanynda hojoluň gün taýyn depginli ösýändigine, ýakyn geljekde onuň has ulesçilere eýe bolup, bäsleşik okyply önümleri bilen dünýä bazarlaryna çykyp biljekdigine puta ynanýarsyň. Mehriban arkadaşymyzyň öňe sürýän taryhy özgertmelerini Balkan welaýatyny ähli wagtlarda ösdürmäge hemişe uly üns berilýär. Nurly meydan daýhan hojolugynyň 393 hektary barabar ekin meýdany bar. Şonuň 344 hektary golaýy dürli ot ýemlik ekinleri östürip ýetişdirmek üçin peýdalanylýar. Daýhan hojolugyna bölünip berilen ýerleriň 3 hektaryna gurulan döwrwap ýyladyşkanalarda häzir gallant bägüller östürip ýetişdirilýär. Häzir bir ýyladyşkanada yerli toprak howa şertlerine uýunlaşdyrylyp ýetişdirilýän bägüller ýurdumyzyň durly kunjoklarına ulusly bilen satyn alınýar. Olaryň görnüşleriniň sany bolsa eýýäm 15 ýetýär. Alamyň soňky adanalaryna hemem öňde barjy tejribelere daýanylyp, gülleriň her bir görnüşini aýratyn agrotehnik ide ýoly goýulýar. Hut häzirki wagtda bir ýyladyşkanadan ýurdumyzyň durly kunjoklaryndaky söwdan okotlaryna uğradylýan ter gülleriň ortaça tany her ýylda ýarym milyona barp ýetýär. Ak mermere betlenen paýtagtymyz Aşgabatyň durly kunjoklaryny, daýhan hojolugynyň Guljahan atly ýöreteleşdirilen dükanlarynyň üçünni, Mar şäherinde açylan Nurly meýdanyň gulleri atly dükanyny, bir juda täsin gulleriň hyrydarlary barha artýar. Diyarımyzyň Balkanawat, Türkmenbaşy, Daşowut, Türkmenawat we beýleki iri şäherlerinde de nädikligiň, owdallygyň kepiline deňilýän guller ýygyderli uğradylýar. Hormatly prezidentimiz berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni şöhratly geçmiş taryhymyzda halkymyzyň dörüden milli gymmatlyklaryny ösürmäge, ata-baba gelýän ustaçylyk, senetçilik ýaly kesip kärlerini münasip dowam etmäge giň ýol açyp berdi. Munyň özi ekrançylykda, günlük durmuşda ulanylýan dürli iş, zähmet gurullaryny, senetçilik önümlerini öndürýän hususy telekeçileri dörüjlükli işlemekligi ruhlandyrdy. Olar bugün öz öndürýän önümleri bilen ýurdumyzda bazar bolşulugyny dörüdürmegine sallamly goşunt goşýarlar. Bedew wada bilen öňe barýan berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, hormatly prezidentimiziň taýsy taňalalary netijesinde gadymdan gelýän milli gymmatlyklarymy täzeden dikeltmekde, milli senetçilik sunugyny ösdürmekde giň mümkinçilikler dörüdilýär. Halkymyzyň gadymy mirasyna belen sarpa goýulan ajaýyp zamanamyzda Mary welaýatynyň Türkmengala etrawyna ýerleşen Seýitnazar Seýdadynaky daýhan birleşiginiň gojur gaýratly daýhanlar tarapyndan söwse bogmak senedi gurumçylykly alınıp berilýär. Edermen daýhanlar özleriniň hususy millek yerlerine azyk ekinleri bilen bir hatarda söwsölük ekip ýetişen hatyrlan öý hojulugyny teminlemekde giňden ulanylýan söwse bogýarlar. Ösürülüp yetiştirilen söwsölügiň her bir gektarynyň ortaça 1000 töwereg ekologiýa taýdan arasy söwse taýýarlanylýar. Ussat daýhanlar söwseniň ululy kiçili dürli görnüşlerini bogup göze gelýärli görnüşe getirýärler. Öý hojulugyny ulanylýan söwse önümine halkymy tarapyndan uly islegilerilip, şuňlar diýarymyzyň söwda nokatlaryna, ak bazarlarymyza ýygderli iberilýär. Şeýlede alçylar tarapyndan buyurmalary esasyny söwseniň birnäçe görnüşi bogulýar. Häzirki wagtda daýhanlar millileýiz
ýaşyrmadyň daýhançylygy, telekeçiligi, senetçiligi ösürmekde döredip beren geň şertlerinden yerlikli peýdalanyp, ýeri bölüklerini alyp kimim köp ýyllyk gardy pul serişdesiniň hasabyna önümçilik giňelýärler. Edermen daýhanlar özlerini işlemege, döretmege, halal zähmet çekmege döredip berýän geň mümkinçilikler üçin gahrman arkadağımyzyň adyna alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtatymyz Aşgabatda 18 awgustda saat 20-den 19 awgustda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkan vilayetini ötkäp duran bulutly howa bolup, demirazy kunna ordan tyle sekundy 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gejesine 21-26 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Ahal vilayetine azken bulutly howa bolup, günne ordan tyle sekundy 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gejesine 20-25 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Mary vilayetine az bulutly howa bolup, demirazy kunna ordan tyle sekundy 8-13 metr etýän şemal öter. Howa gejesine 18-23 gradus, gündüzine 31-36 gradus maýl bolar. Lewap vilayetine az bulutly howa bolup, demirazy kunna ordan tyle sekundy 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gejesine 18-23 gradus, gündüzine 31-36 gradus maýl bolar. Daş vilayetine az bulutly howa bolup, demirazy kunna ordan tyle sekundy 7-12 metr etýän şemal öter. Howa gejesine 15-20 gradus, gündüzine 31-36 gradus maýl bolar. Paýtatymyz Aşgabatda az bulutly howa bolup, günne ordan tyle sekundy 10-12 metr etýän şemal öter. Howa gejesine 21-23 gradus, gündüzine 34-36 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça awgust aýynyň 19-nyna magnetik hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar, şu günleri howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçöriniň kadadan 20 götürüm artmagy bilen baglanşykly häzirki wagtda howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsız täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriban eleşler, bu düzgünlere berik berjaýsyňyz ýylyň islenlik paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şonuň bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşler ewetlenýär. Ähli ösüşlüň özünde bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.